91-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersi Suneni Tirmiziden Peygamber Huda aleyhisselamyň sahabalaň, tabiinleň Jennetiň hakynda gürrüň etýärleriň hakynda şugulle elhamdülillah jelesämiz şoň üstüne. Rowaýatda gelýär an Said ibn Musayyib rahimehullah Said ibn Musayyib rahmetullah aleý bi tabiinlerden ol bir adamlardan ki Pygamber Hudaý salamy görübilmäpdir, emma Pygamber Hudaý salam görenleri gören adamlardan. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu bilen mulagat etýär. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu wagty ki Said bin Musayyib rahmetullahi aleyhi görende, otam oňa doga edipdir. Es'alullaha en yecma'a beyni ve beyneke fi suqil cenne. Ey Said bin Musayyib, men Allahdan dua etýän, dileýän ki men bilen seni cennetde birlikde bir ýerde diýdi goýsun diýdi. Said rahmetullahi aleyh Täjjüp edip, Efiha sukun? Onda jennetde meger bazar-da barmy diýipdi. Jennet diýenleri ýedi tabagaň üstünde ýüz tabaga jennet Allah tebarek we taala goýupdyr. We şo tada tamam baglyk bossanlyk, halan nygmatyň bar, bir nygmatyňda biri näme boljak, şo jennetde bazar boljak ulukan-ulukan bazarlar. Seýid bin Musaýyp rahmetullahi aleý Muny geň galyp, wagty ki, Ebu Hüreýre razyýallahu anhu muňa doga etýär, Es'elullaha en ýejme'a beýni we beýneke, Men Allahdan dileýän ki, men bilen seni jennetde ertir kyýamat güni bile jennetiň bazarynda bir ýerde bizi üýşürsin, şo taýda biz sataşaýly, şo taýda biz bile bolaýly diýip-de aýdanda, Seýid rahmetullahi aleý geň galyp, Efiha sukun? Aýa jennetde-de bazar barmy diýipdi. Onda kale naam, hawa diýipdi. Ahbareni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallam özi aýtdy diýe, ki enne ehlil cenne iza dahaluha, ehli cennet wagty ki cennete girenlerinde nezelu fiha bi fadli a'malihim. Her kim öz amalynyň sogabynyň derejesiniň makamyna, derejesine görä cennetde şoňa nygmat beriljek diýdi. Şol bir derejeleri ki beriljek nygmatlardan Her kim öz ämallaryna görä şol nemetlerde, şol nygmatlarda boljak diýdi. Tuma yu'zenu fi miqdar yevmil cum'a min ayyamid dunya. Ondan sonra dünýäň günlerinden bir juma güni ýalak şol adamlara diýe ejaza beriljek. Näme ejaza beriljek? Feyezuruna rabbahum. Allah Taalany görmeklige diýe. Şol jennetde boljaklar, halan nygmatlarynda boljaklar. On şo bazarda boljak, ýöne şol dünýäniň juma günlerinden bir gün mygdarça Allah tebarek we taalany görmeklige diýe ejaza berjek. We ýebruzu lehum arşehu Allah tebarek we taala şonda hom ýaňky öz arşyny diýe şolardan çüýüm diýe aşkar etjek. We ýetebedde lehum fi rawdatin min riýadil jenne jennetiň baglaryndan bir bagda Hudaý tebarek we taala özüni şol ähli jennete aşkar etjek. Bir uly kom bir bag bossanlyk Jennet, ki, onuň ini ýedi gat asman ýedi gat ýer ýabşyrsaň, şol mugdar şoň ini boljak. Onam şol baglyklaryň içinde bir baglygyň içinde-de näme boljak? Allah tebarek we taala özüni aşgär etjek öz bendelerine, Fetuda'u lehum menabiru min nurin. Onam şondan ýaňky Allah tebarek we taala mulagat etmeli ýerde bir tamam menberler gurulman durjakdy. Menber boljak nurdan, we menabir min lu'lu'in menber boljak lu'lu'dan, we menabir min ýakut menber boljak ýakutdan, we menabir min zeberjet zeberjet diýen bir awdan daşdan, we menabir min zeheb menber boljak gyzyldan, we menabir min fidda menber boljak kümüşden, we yejlise adnahum we ma fihi min daniyin ala kütbanil misk Aňrybaş bir iňki eteki derejeli adam-da, pes adam, hanyki beýle pes adam ýok diýýär. Ýagny şo dereje-derejeli adamlaryň iňki eteki adam-da bir ulakan-ulakan bir tepbeleri boljak, muşükden, kafurdan şol beýiklikleriň üstünde diýýär, her gaýsy öz jaýlarynda oturjaklar diýýär. Tamam bir owadan jeňňel, owadan baglyk, onsoň şo tamam menberler gurlupdyr, Şol baglyklyk mysallaryň içinde ýaňky nurdan boljak, ýakutdan boljak, zeberjetden boljak, gyzyldan boljak, kümüşden boljak we şo bir bir muşkdan barahym bir çägelikleri boljak. Imanly adamlar, mu'minler şolaryň üstünde bolupdy barahym. Allah tebarek we taala mulagat etmeklige taýýarlyk görýärler. Ma ýerawne enne ashabal kerasi Bi afdala minhum mejlisen, Ýaňkylaň her gaýsy öz oturan jeleselerinde özi oturan ýerinden razy boljak. Indi ol bir adam menden göňräk, o menden göňräk diýip diýe, bir-birine ýüreginde bahyçylyk geljekkä diýip. Kale Ebu Hüreýre razyýallahu anhu, şonda. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aýtýar diýýär, aýtýar, Kultu ýa Resulallah diýdim diýýär. Ve hel nara Rabbena? Pygamber Hudaý salamyň aýdan keplerine geň galyp gulak asdy. Jennetde şeýle boljak, şeýle boljak. Allah tebarek we taala öz şömür aşkar etjek. Onda ýa Resulallah, ertir kyýamat güni biz Hudaý taalany görjekmi diýdi. Şu Hudaýy ki asmanlary ýer saklap dur, gije-gündiz getirip dur, ýokdan bar eden Hudaýy görerismi biz? Kale naam, Pygamberimiz hawa diýdi diýýär, siz Hudaý Taalany görersiňiz, öz ýokdan bar edenini görersiňiz diýdi. Pygamberimiz soram şol Allah tebarek we taalany görmeklikde bir mysal urupdyr. Hel tetemarawne min ru'yeti şemsi wal kamar leýletel bedr. Eý Ebu Hureyre, siz aýa şu güni görmeklikde ýa aýyň on dördüni görmeklikde aýa siz şekiňiz barmy? Onda ýok ýa Resulallah, şekimiz ýok. Şekiňiz bolmaýsa, bolmasa diýdi diýýär. Eýni şonuň ýalak, Aýy görşüňiz ýalak, Güni görşüňiz ýalak, siz diýdi-ä, ki öz Hudaýyňyzy ertir kyýamat güni görersiňiz. Ve la ýebka fi zalikel mejlis rejulun illa hadarahullahu muhadiratan. Ýagny şu jelesede, şol köpçülikleriň içinde ki tamam menberler zatlar gurlupdyr, hiç bir adamy ýok, Allah tebarek we taala şol her adamyň özi bilen jüdägäne kepleşjekdi. Jüdägäne şohy etjek, jüdägäne habaryny aljak, jüdägäne özi kepleşjek, habarlaşjakdy. Hatda ýekulu lirrejul, hatda ki Allah tebarek we taala şol adamlaryň birden birine aýtjak diýýär, ýa falan ibn falan, eý falanyň ogly, falanyň ogly, falan, sen, eý falany, etezkuru ýewme kulte keza we keza, ýadyňa düşýärmi, falan gün şeýle şeýle diýip aýtdyň, beýle beýle diýip aýtdyň, feýuzekkirehum bi ba'di gadaratihi fid dunýa, Allah tebarek we taala şo tada ýaňky Imanly adamlary şu dünýede eden günälerini ýada salsak, ýadyňa düşýärmi belli falan etdiň ha, o tada beýtdiň, o tada falan etdiň, o tada günä etdiň. Onda ol bende aýtjak diýip, feýekulu ýa Rabbi, efelem tagfirli, ýa Allah, meger sen meni bagyşlaňakmy, sen meni bagyşladyň-da, sen meni jennete saldyň ki, feýekulu bela, febisiati magfirati belagte Menzileteke hâzihi, Allah Tagala aýtjak diýýär, hawa men seni bagyşladym we meniň magfyratymyň giňligi bilen sen ştak geldiň, ýagny sen fakat öz ämalyň bilen gelme bolsaň, sen ptak gelip biljekkä diýen gürrüňi aýtdy diýýär. Febeýnehum alâ zâlike, şeýle bir ýagdaýda Allah tebareke we teala her bendäň özi bilen jüdägäne kepleşip duran ýagdaýynda, gaşiýethum sahabat, sahabetun min fewkihim, şonuň depelerinden diýýär bir bulut geljek diýýär. Feumtiret aleyhim tyben lem yecidu misle rihi şeý'en kat, şondan ýaňky bulutdan diýýär bir atyr ýagjak, Bir hoşbuý ýagjak, şu wada çenli şon ýaly hoşbuý diýe ähli jennet görmäpdir diýdi. We ýekulu Rabbuna kumu ila ma a'dattu lekum. Şonda Allah tebarek we taala elam etjek, turuň indi baryň ol bir nygmatlardan ýaňa, ki men siz üçin taýýarladym. Fekulu meşteheýtum. Şonda halan nygmatyňyzy alyň diýip diýe Allah tebarek we taala özi elam etjek. Şonda diýe fene'ti sukan biz diýe şonda diýe bazara gelýäs diýe. Ulukum bazar Kad haffet bihil melaike, tamam perişdeler daş çöwren bazaryň algyldy. Owadan-owadan ganatly-ganatly perişdeler ýaňky diýe jennetiň bazaryny daş çöwren gabapdyrlar. Ma lem tezrul uýun ila mislihi bir nygmatlar bar, şu wagta çenli göz görmäpdir diýip, şu bazaryň içinde bir nemetler bar, bir hoşluklar bar, bir owadan zatlar bar, bir gowurýan zatlar bar, şu wagta çenli gözüň görmedik zady, we lem tesma'ul azan, gulaklaryň eşitmedik zady, We lem ýahtur ala kulub, aslan ýürege düşmedik nygmatlar şol jennetde boljakdyr. Feýuhmelu ileýna meşteheýna, şonda diýýär, perişdeleriň üstüne biz üçin göteriljek halan zadymyz. Näme nygmat isleseň, owadan haly, owadan köýnek, owadan älengu, owadan gülýaka, owadan zurwal, owadan köýnek, owadan tagt, owadan at, owadan düýe, näme diýseň, şo tada berjek. Leýse ýuba'u fiha we la ýeşteri. O tada alyp satma ýok, ýok diýýär. Seň höwes eden zadyň saňa beriljek diýýär. We fi zalike suk, şol jennet, şol jennetiň ýaňky şol bazarynda ýelka ahlul jenneti ba'duhum ba'da, ähli jennet bir-birine sataşýarlar diýýär. Obadaky görüp ýören adamlaryny, şäherdäki görüp ýören adamlaryny, beýle şeýle sataşýan adamlaryny imanly adamlar bir-birini görjekler. Şonda diýýär, bir sataşan adamlaryň biri görýär diýýär, falany öý muň ajap owadan köýnegi bar, falanyň falan owadan täji bar, muň ajap owadan älegusy bar, muň ajap owadan aty bar. E şoňa meňzeş Haýsy bir zadyny görüp diýýär, höwes etýär diýýär. Höwes edip şu aýdanyň yz ýanyna diýýär, şu aýtýan zady diýýär, şoňa diýýär, o nygmatda berilýär. Indi näme höwes etseň, şo zady Allah tebarek we taala adamzada berjekdir. O näme diýip, we zalika ennehu la ýenbegi li ahadin en ýahzuna fiha. O zada narahaty ýok. Eý, muňkyň ajap zady bar-ha, meňki-de bolsun-da diýseň, narahaty geljek-dä, ýogsa näme höwes etseň, Allah tebarek we taala şo zady berjekdir. Thumma nensarifu ila menazilina. Ondan ondan soňra diýip biz öwlüýeti öýlerimize garşy indi. Hudaý Taalany gördük. Bazarda halan zadymyz-da boldy, diýen zadymyz-da boldy. Öwrülip bazara gelýär, öýümize gelýäs diýýär. Fetetelakkana azwajuna. Şondan diýýär, öwümize aýallarymyz öwrümizden çykýar. Hur gyzlar, imanly bu dünýäň imanly zenanalary öwüminden çykýar. O hem diýýär, olar aýtýarlar diýýär, feýekulne merhaben we ehlen, hoş geldiňiz, beter gawy sapa getirdiňiz, gawy edip geldiňiz, hoş geldiňiz diýip diýýär, zenanlar öwünden çykjak ähli jennetiň zenanalary. Ohm zenanlar aýtjak diýýär, lekad ji'te we inne leke minel jemali afdal mimma faraktana aleý. E sen nagadar Gideňde sen awadandyň, emma sen öwrülip geldiň, sen nagadar öňküden awadanlanypdyrsyň diýip, ýaňky imanly adamlaryň zenanalary adamlaryna aýtjakdyr diýip. Adamlar aýtjak diýdi, Hawa, inna jalisna l-ýewm Rabbanal Jabbar, biz bu gün Hudaý Tagalany gördük. Jabbar Allany gördük, öz Hudaýymyzy gördük. We ýahakkuna an netakabbala bi misli men kalabna. Bize laýyk ki biz öňküden-de beter awadanrak bolup, gawrak bolup diýýär, biziň diýýär şta gelmekligimiz diýýär. We Hazreti Ali radiyallahu anh rowaýatynda-da gelýär ki, inne fil jenneti lesukan, jennetde bir däne bazar bar, ma fiha şiran we la beý', o taýda hiç alyp satmak ýok, illa suwaru minel rijali wen nisa diýýär. Adamlaň, zenanalaň şo taýda diýýär, suratlary bar diýýär. Awadan zenanyň suraty bar. Awadan erkek adamyň suraty bar. Bedeni, zady awadan, awadandan awadan ekizler bar diýýär adamlardan, Heleýlerden diýýär. Fezeştehel er-rejulu fi sur sur sureten dehala fiha. Wagtyky bir adam özi gawy bolýar diýýär. Wah, meň bedenim şu forma bolsa-da. Oň şu äkide girýär diýýär, o-da şo forma bolýar. Ýöne sen nä form beden isleseň, nä form awzallyk isleseň, Allah tebarek we taala şo taýda näme edip dur diýýär, taýýarlap goýupdyr. Oň şo taýda inşallah taala şu dünýäniň azajyk nygmatlaryny O dünýäniň ebedi ýaşaýşyndan çem näme, taýýarlyk görüp-de, şoňa barak umyt edip ýaşamalydan. Allah temizden towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.